yaşlar ağlamaya kalmasın. Elmiden sevmeme sırmak gelsin. Gözlerime avrin avrin gözleşti. Aylı geceler hem parlak yıldızlar. Balçıkları da sarla tezleşti. Öbür sürü, Devran sürmez bileyim. Hiç kaçırmam birbirine kıylanır. Elimde silik Arzu edelim iki koşa suvana. Kutlayın bir yaşları, kutlasın dost yarları. Allah cinanda sakla iki koşa suvanı. Kaybolun yaşım onları ben çarptım. Koy baltını güllesin, devrimin sanmasın. Arzum size yaşlar, Allah'ım ayrı kalmasın. Koy baltını güllesin, devrimin sanmasın. Arzum size yaşlar, Allah'ım ayrı kalmasın. Leyla, Leyla.
Sıraları ölçür, kapıları yap, sese burnağı vur. Beni Pacquiao, bana durşunu su. Edil tekid yap, edil double move. Ekidiki yap, edil iki yaş. Çekip kaptalı, yata bu del. Bada kapları, keletine gir. Mama tapları, gerek edip bile var. Mama yaltalar, atmalı koş. Daçanca koş. Göryanı koymalı, ulyalı koş. Edata koş. Bu kaslar, kelleri mutlaka o kaşlar. Bana krediler, yetene taşlar. Sabranaman, tanışmaşlar. Sabranaman, doğru berikler. Yok ayıtamam. Başladı giyeceğim Ramde de işte, ramde de işgal Utanıp durma, orada da rüzgar Utanıp durma, kutuda bulken Utanıp durma, ortada git ya Yönü içinden ha, belgiden ha Tanrı'da payda işe sakınma Şu an kapının alıp bilenini al Şu an kapının etleri sakınma Yok ayıtamam
kızlı bakar yüreğim gözü taş olmaya kalmayı umur benim kenyali kenyali yerim yar arzum kenyali vide bana bordi sembolya sevgili düşütmelya bana bordi sembolya bana yüreğim kendiya bana bordi sembolya sevgili düşütmelya bana bordi sembolya bana yüreğim kendiya bordi sembolya dünyadan, seni gören dünyadan, sarsamam manaydan. Sevim bağlıyor sözleri, sevgileri. Bana bordi sembolya, sevgili düşütmelya. Bana bordi sembolya, anana yüreğim kendiya. Bordi sembolya, sevgili düşütmelya. Bana bordi sembolya, anana yüreğim kendiya.
Ýene-de sag bolsun aýdy. Bir ýaşlaň ýanyna ýadygerlik suratlary düşýän çäňel. Az wagtlyjak dindiňjelýän çäňel haýyş edýärler. Mehridin bagyt tapan ýerinden, bagyt tapan ojagynyň gelen mehmanlarymyz, merjen gydymyzyň ýakynlary, hormatlanýan gudalarymyz toýgutlaýsak diýerler. Şol sanda Mehriди hormatlap gelen kärdeşleri, dekmesiler işdeş yoldaşları, arzyly mehmanlarymyz bolup oturlar, mümkin bolsa hormatlanýan kärdeşleri, işdeşleri. Şol sanda guda ýerden gelen mehmanlarymyz. Gezekligimizi akşamımızı kutlap derseniz ýydymdan hemmemiz üçin iň umut, iň uzak aýdymlar bilen toýmuz dowam eder ýaly. Mümkin bolsa Behridim hormatlanýan işdeşleri, şol sanda merjen gyzyň ýakynlary, hormatlanýan gudalarymyz. Ulu syýlaw bilen akşamymyz size garaşýar, süýji arzulamyza garaşýar. Taryplap merjen gyzyň appak ýüzüni, aýaýdyň giýjäniň aý diýdiler. Görüni gar keder gara gözleri gaşy görüp oglynyň ýaý diýdiler. Goýny bakarmış güller açýarmış. Dile çeter ekendirin saçýarmış. Her söz içinden parra geçýärmiş, boýuna munasyp boýu diýdiler. Erkedip ýanyna baraýyn neýsem, gülgül jemalyna göreýin neýsem, ýzyndan mejnuny göreýin neýsem, özü Leyli gyzyň taý diýdiler. Gözeliň şeýle bir näze bar eken, elinden dür dökülýän käri bar eken, Behridiň munasyp ýary bar eken. Bu toy ýaşduanlyk toy diýdiler, ýaşasyn mukaddes öýü diýdiler diýip hormat bilen Behridi syýlap gelen işdeşleri, kärdeşleri. Şol sanda merjen gyzymyzyň ýakynlary, hormatlanýan gudalarymyz. Agdy birlikde gezekligimize toýmuz size garaşýar. Behridiň adyndan, Mätifleň agdy bir maşgalasynyň adyndan köp sag bolsunlar aýdýas, işlerinizi üstünlikler arzulaýas. Rahmet sabah tol gelen yılın ayağı düştün. Rabbimde müdama toy olsun. Nevtön mişkaların bağını tanıda çağırıyor. Rahmetli toyumut olsun dost. Köyünde dost ol. Allah'tan bağıt ol. İnceki uğur toy öyle. Rahmetli durmuş toyun kutlu olsun. Allah'tan ne mi? Kadınlarla koşalarla toylar kutlu olsun. İnnik toyun uğur toy diye oturur. Rahmetcan toyun kutlu olsun. Göreceğimiz oğul olsun. Alan gelinle bağıtlayasa oğluydun kendi olsun. Toydan yetirsin hemmekse. Gel de daha gel. Kassa korma. Rahmetcan durmuş toyun kutlu olsun Ceyimcan. Bu da maşındalı günde doğuşalıyım. Yemeğimizin kapıyımızda toy olsun. Toda ne desin ama toy olsun da bir olayım. Patronum böyle. Rahmetcan bağıtlı oldu. Koşalara. Elmi dama gülerin sorman Allah'tan durmuşlayın bu onları ardu ediyor.